Haramda Berdimuhammedov hakimiyeti oğluna geçirmek maksadı bilen öz keşfini ve sıfatını üýtgediýär. Haçanna 2007-nji ýylda ýangy hakimede gelen Haramda özüni ýaş ýigit keşfine görkezmek maksady bilen owal çağlaran başyny şargary renke boýady. Sonra 2018-nji ýylyň Thompsondan başlap Haramda öz saçyny ýuwaş-ýuwaşdan ýygy-derli garaldyp başlady. Netijede ol häzir çal saç durmuşyň şatysyny gören gojanyň sypatyna girdi. Häzirlikçe onuň yaranjan töweregi Haramdagy türkmen halkynyň hormatly ýaşulsy diýip eglan edenler. Bu goşa dyrnak içindäki üýtgetmeler bilen bir hatarda özüniň hamana demokratik gymmatlyklara ýykyn edýänligini görkezmek bahanasy bilen Haramda halk maslahatyny mejlis bilen birikdirdi. Edil Haram başı Niýazowyň döwründe bolşýaly. Bu birikmeden halkyň görjek peýdasy ýok. Şeýlelikde 2024-nji ýylda geçiriljek prezident saýlawlaryna döwletiň ähli puwdaklary hemde korrupsiýada ýakasyny tanadan güýç ullanyjy guramalaryň ähli haramhorlary hakimiyeti hiç bir jawa jenjelsiz Haramdagdan onuň ogly Serdar Miskin Sokara parahatçylykda geçirmäge taýýar edilýär. Belki de hökümetiň bu planlary has Irak wagtda başa baran. Sebäp mejliste Ayatollah'nyň ornuna diktaturanyň dowamaty bolan diktator Berdimuhammedow hekkerip oturar. Emma aýdylşýaly adam bil bağlasa da çözgüt Allah Taala degişli. Ey Ilahi Emine Adan yolu atlanan